maral durdyby, müňden bir bäteşini emin agda bolmagy hak edýän güllerçe tebäppa. Ine şu aydymynyň özi ulakan bir eserdämi? Eğer sahnamızda yürüyte, size hormatınıza Türkmenistan'ın halk artisti, meşhur sunud üstadımız müňden biri bäteşiginin in bir giyin, in bir köp ýylgyrýan, in bir bahasyny gypganmaýan, in üstad emin agdalarynyň biri, aýratynyň çağılar näme öwren bolsa, maňa da şol çaran, bir balet edýän, aram durdyba, tahaňy çağırýar. Hoş geldin. Ama yine televizyonlarda hafta oluyorsa aç kahar getiremeden yeniden bağışlı kalmayanlar. Öyle bir yanı diyen soruma çoğağı. Men aytmaýdaýyn, bular bolýar diýem ýok diýem onu görüberýär. Yarın o yere gidemeyin adam. Ene yüreğinde yürek kapılma. Ezelin yüreği, kullum näriktir. Ezelin hiç ermeden ardı olmaz, ardı abatlık hem de tağlıktır. Bularına. Näsin ol löýlerin? Memi? Awa. 10 yıllar. 10 ýylla ol näste gerek. Awa. Menim on näste görýärmi? 10 ýyl menden bizim sen ýaly odan oglan nyksygy. Baktı ozim. Ene soň o kadir ýaly bolýan görýärmi? Nämeleri baş goş beren bilen demedir. Awa. Maşgala da var devlettir jim. Edip bolsa şol devletin ırtgarly bolsun. Awa. Agdyr bolan söýüp ýaşan. Oç oğul. Bugün ýaşajyk telekeççigimiz Bahtiyar şop öýlenip dur. Ine çigimiz bahtly bol. Ine şulayda ne diýip bolsa, birinji ogul we bejigim bolsa, birini alan ikisini mugt edýärmi şoň? Ne tip barsam? Abişat edýärmi? Awa. Şoň üçin hem memnunna. Bahtiyar janym, ogul ilýas, gyz ilýas, bahtly bolsalar ikiz bolsa, birini alan ikisi. Awa, Bahtiyar şop elmedi ama naqat bakarar bilen. Sağ ol aile. Oraya hem yerde de bir iş yazmadan çıkarım. Doktor şoň üçin näme diýile? Работаем. Şartlyk bilen, soğuk bilen. Kim terleýär kimlerden elmadam nedip bolsa 9 aýdan kirlese hidip gelse bu arlsak. Edip aktyk toýlaryna gelip beri girýärler miýetler edip. Igor Kıtay var. Näil gowlat ha? Palazıklamadan. Hakik öýlenen munundan ardy wede urýan dost. Şeýle gerek. Çağaya kovdatmamy. Şat durmuşsun. Şuniyem ertiri. Heyde çağa ýaly kovdatmamy. Baktı yaşamağa sebäbim öýdi. Heyde çağa ýaly kovdatmamy. Öýlenirsin. Batym kaka diýerler. Zor götür diýip eline bererler. Toy köýünden arlyk edip ýubarlar. Heyde çağa ýaly kovdatmamy. Saçagyň üstüne agdyr, düňderer, özla diýer, ne diýdirer. Abede gelene puşman diýdirer. Heyde çağa ýaly kovdatmamy. Tapan tupanlardan agdyny dalar. Tok gördi çykyp düýbünýärler. Elektriklerden ýürekli şolar ýoksa tok ýaly howplatmamy. Telefonuň içinde daşyn dargadar. Tanış gelin ýygyna gowradar. Aýal bilse 32 gowradar. Heyde çağa ýaly kovdatmamy. Bir wagt ağlar ol, bir wagt uklar. Yorgany atyrlar, bir wagt çyklar. Buur keçiňiň ertire daklar. Heyde çağa ýaly kovdatmamy. Kovdatlan, atla anzady ýokdur. Adamlar çağa mehr berdin, geleceğin pektir. Ýagşaýdar. Bir de Allah ýalkapdyr. Dowamatyn ýaly. Hey iýin ýaly kovdatmamy. Şu wagt baş drama teatrda işleýänmi? Yok Amal Gul Mehmet'te dost. Ama onun mendeni ilkilkiler aktörlük de özüm profesyonel aktörlük münde tanıyanlar. Onun şuurlarını spektaküllarda çıkış edýärmi? Diyecek öýlerim bir çyndyň bilen barıp bir sahnada çıkışyny görürsün diýilýär men baş dramada durup adamlar çağırsak bolum. Aýdaýan agam. Yok bar çağırlar. Çağırlyk ýollar bar. Edip bolsa. Bismillah aýdym diýýär. Ölme gitmedi aýdym çy.
Dünya dönem bunun nedir? Benim yani. Özledim kesinler kesinler Durmuş köpüklerden kesinler Yana ruhum deyip de ölüm Yeter İçimde dolu durmuş efendim Başkalarından başka yok ölümü diyen sesinden Şafak şafak. Bir dalcağını alkışlanma şafaklar bilen beyan edelim. Devam ediyek. Daha şekli daha Devam şekli. ediyek. Malades. Niye sen tuttu karavun? Niye de içimde şu an? Malades. Yok öyle mi? Malades. Ova. Daha katı şu an der ki mi? Bak seni saklamakam derlerine sen ayıp Yerlerse. gelsin. Çiğli mi? Ova. Tayne mi? Yürüdükte mi? Ova. Gülerim ben. Ne senin oğlu öyle Ben mi? Ova. 10 yılla. 10 yılla 10 derste gerek. Ava. Benim 10 derste görüyor musun? 10 yılının bir de seni yalı odan oğlan naksı gibi. Baktı hocam. Ne son o kabul yalı oluyor görüyor musun? Ne kadar baş hoş görün bilen değil mi? Ova. Maşgala da var devlettir diyeyim. Edip ortada çol devletin ırtkarlı oldun. Ağda bir oğlan föyüp yaşan, föyülüp yaşan. Koç oğlanı da oldun. Bazı taklamak sana ait dedin mi? Ova yer terdi azam. Yer. Hormat edip oturuyor. Vah vacı kıynanma vacı. Bu da bizim şanssızlığımız ekeni. Yöne men sana başından aydıptım, şul adamdan sana eğer olmaz deyip. Onu aytsan, benim durmuşum, senkiden tapavdu yok. Bizi vaktinde ne doktorlar istedi, ne injinerler istedi ha? Keşke barmadık kosak şu karamanlıylık yüzünden. Kıynanma al, doğru aytacağım, kıynanma, vacı kıynanma. Hanında, bolya, görüşürüz, bolya, sağ ol, onda, bolya. Alo? Ağay tədiyilam yetip geldi diysene. Yönü bu yıl çağlarıma karşı katı qaharlı ve zalim oldum. Indi bundan son olara mülayim ve mehirli qaracak. Hava. Şu Şemsettin musur atmanı yattan çıkardı mı çıkarmadı mı? Yatla da inanı. Şemsettin. Oğlumcan git musurlar atıp gel oğlum. Karaş Ece. Şemsettin. Git musurlar atıp gel diyen. Burmut Ece. Bu yer çekene Ferhat. Sen tayak giymesen günün geçen o ha? Gel berik sen tayak giymesen günün geçen o sen. Hey tutulun, elini alır. Vay tutulaydı mı itten? Tutulun oradan, telefonla, kavez tumanla. Meni öğrende menlik, onu öğrende onluk. Yine başka birini öğrendeyim, başkalık olyan adamla. Gayrat edin irden turanızda, 200'ünüzden yuğun birini yuğmanızda kıyım düşüyor. Gelin kızlar, ağaçta ne edip dolar toplanıyor ben size şunu görkünüz yok. Uy, ağaçta kalmandıra. Hemmesi yere dökülür ya bulan. Ne kadar dolar şey edip toplanıyor. Şey edip partını dolduruyor. Kim neçe dolar sonrası koyuveriyor. Mün. 2000 mi? 3000 koyuver. Çünkü ağaç yere dökülüp yatıyor. Ne bala kötü dolar var. Toplap bilsen oldu. Can dolarları. Öydekiler, ovadakiler. Türkiye'de dolar ağaçta biten oğay. Burayı işlep, yoğurup, yoğurtup, canımızı dikdegip, şöydip kazan yasay doları. Onun berde kvart platası var. Telefonuma pul tölemeli, yiyemeli, içmeli, giymeli. Son size de koy vermeli. Yöne her ayda bir gece aylık al yasay.
Her ayda bir gezek aylık alyas. 2 gezek verseler yine näme diýsen. Her gün pul öwerjekmi, pul goýarjekmi, o näme üçin pulun ýok, gazananyň nira. Gazananyň bezenenme yeten ok. Anladyk bilýärmi? Gazananyň bezenenme yeten ok. Hemme zat gymmat. Gymmat. Ey. Asat olsa gelin size mi işler? Gelin ne kara? Ne kara fotoğrafta dolu yaprak var. Ne limonlarım vardır. Şu limonlara karayın. Biz doları şeyde toplayacağız. Oya Asat 50 dolar topmak. Bizar etmem aydan aya bir gezek dolar sormuşsanız da. Bu komentarya ferede. Men gıylama at da kalmalıptırlar. Yönü şu jaga da ödüne goğun etken olsa sen beydip fake account'tan girip başkalan adını koyup TikTok'a koyup sen bana beydip komentarya yazmadın. Ödüne goğun yetken olsa gelip yüzüme vurulamalı keliyim. Birinciden, ikinciden hemen Hudaya şükür olur yani kıydım yok. Hudaya şükür hemmetem arasaca ne kadar maşgalan çağalar olur. Olur en atasda bu komentaran görse sizi iyerler şeydip aydayın. Ödüm şey bana benim içinden işleyen kıydan hemmetem ben jigi doğunum olyanlar sizi önünden aydayın şanadı. Yöne yine bazar aytacak. Şu güne değişmeyin yani ha. Magazine gelen %70-80% kıyılara diyen alacak dağdan reyin kıyılar tanalka degiriyanlar köp iyisi kıyılar hem şu koyunu ya iyisin çıkar git ya gayrat edin alacak dağdan reyin ağa şunna liyana yüzünü de maske reyin isen barık komentara var piyadalar senin grubu vay kıyıları grubu kuruluşya kıyılan 3 kıyıda işleyemeyen eşik mağadayım 3 kıyıda üstüne daydayan şu tanalkalı geliyen adamı yekece koyunu giydirayım yani şunnaly 2 koynokdan artık koynok giydirmegin şu an gıyzam şey aytsa men pardavatsam ervet sebebi doğruçuluğun doğrusu yok yönü sen men gıyzama at takanmalsan anan ayda Hudaýyndan taparsın o gıyzam işleyen işinin birine sen işläp bilmeýän ha yönü Hudaýa şükür men gıyzam ha sen yüzünden aya garasa men şu an sana aydyp geçeýin şu taýda yönü şu jaga bara o komentara var bar ürk gurju uçup galak qolup durma men yüzüme gelip gurlan şowruny menden Hudaý seni sowupdur yüzüme gelip gurlanmarsan Hudaý ketsin iyip sünkün itlere berip goýberdim men sana aýdaýyn şu ana billi hawa şu harikat ýanyňyz men mektep büfetde işlerdim 9-njy 10-njy klasskam özüm ýa deň duşlam ejetiniň kakasynyň puluny barıp büfetde soýan döwri men şolaň puluny alýadym we şolara zat satýadym sugarigam satýadym gamburugam satýadym depter ruçka hemme büfetde işlerdim da şonu aýtjak bolam men kiçelkendim ötýär ýok men oňçy kiçelem ýok halal rahmetim bilen işlän bolsam özüm men buýsan ýan ha o satýadym şokolata şunu bildin tanadyň maladis. Salam dostlar, size buradan aýdyjak karaçy ýaňur üýdäki jaňa daýnydim mara dostum telefonna jaňa daýnydim bara olam ay bolup aladyp berdi da soň ýaňkym benim alymdan jaňa etdim üýdäki alyp tura hawjanym diýip ýaň dostum telefon indi bara görýän şu ýerde näli görýän tanaýada duýýada şol adamny menden bilýän şolar ýalyk söýýär da şol aýal menden